ekles deyip yurtdan çıkıp qaydanlar. Allah'ım sizi Türk yurdundan korusun. Hossarlarına geler siyip qaydanlar. Allah'ım sizi bu yurtlarda korusun. Biriniz garson bolup, biriniz komi. İşleverin, işin utoncu olmy. Aranızda kösenýäňizem barmy? Allah'ım sizi kösenmekden korusun. Öýüňize wada berip köp zady. Gaýtdyňyzmy? Alman ýaltaly gady. Bu yurtda iş tapman etmän periýady. Allah'ım sizi işsizlikden korusun. Öýüňizde garaşyp dur eneler. Dogonlar, çağalar ýene-ýeneler. Bu yurtlarda geçäýse seneler. Allah'ım sizi pulsuzlukdan korusun. Oram bir-biri dost dogon bolup, söýüşün, söýülün ujaga dolup, ýöne rıswa bolmaň betgepe galyp, Allah'ım sizi ol geplerden korusun. Dogry ýady köde gelmeýän zatlar, çabuk sözi duýmagan zatlar, ýöne bu durmuşyň özi ansat däl. Allah'ım sizi kynlylardan korusun. Isle WhatsApp'a isle ýaýyn, ýöne ol zatlary bilmesin gaýyn. Mert bolun, iti bolmanlar baýyn. Allah'ım sizi piç patrondan korusun. Efirde goşgudur aýdym aýdalyn. Watanmyza sagamanja gaýdalyn. Gadryn bilip, iýilimeden baýdagyn. Allah'ım sizi kerde korkun.